Ukrainada suud edilen Türkmenistanly raýatlar we olaryň aklawçysy Ukrainanyň kadyetiniň jenaýat işine teretmek prosesini iýde süýşürýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň üç raýaty talaňçylykda adamyň bedenine zeper ýetirmekde we öz watandaşyna degişli awtology ogurlamakda şüphelenip kadyetiň kararyna garaşyp 2 ýyl töweregi tutsak astynda saklanýarlar. Bu döwürde aklawçy suud işine köp sanly hukuk bozmalaryň bolandygyny aýtdy. Kiyev'in Salomensk etrap kadiyeti 20. noyabrda geçirilen dinlençikde Rustam Achilov'un Maksat Muhtar Kuliyev'in ve Arslan Çariyev'in işi barada yeni bir karar çıkarıp bilmedi. Aklavçinin ve suud edilýänleriň pikiriçe kadiyet işi formal görnüşde geçirilipdir. Olaryň günätini subut edýän täze subutnamalar berilmändir. Suudun dinlençikden soň çıkaran karary kadiyet işiniň ahirine çenli günäkärlenýänleri saklamak şertlerine degişli bolupdyr. Suud prokuroruň 538 000 grivna ýagny 19 000 Amerikan dollary möçberinde grew almak baradaky talabyny kabul edipdir. Suud edilýän Rustam Achilov grewiň muktary bilen ylalyşmaýar we ony töläp bilmejegini aýdýar. Şonuň üçin ol 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda geçiriljek indiki kadyet dinlençigine çenli tutsak astynda galmaly bolar. Üç sany türkmen raýaty talaňçylykda watandaşynyň bedenine zeper ýetirmekde we oňa degişli awtology ogurlamakda guman edilip Kiýewdäki Deslapky tutsakhanada 2 ýyl töweregi tutsaklykda saklanýarlar. Olara 12 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilmek howpy abanýar. Türkmen raýatlarynyň aklawçysy Janna Gulkonyň sözlerine görä, olaryň işine garalanda köp sanly düzgün bozmalara ýol berilipdir. Kadyet işine garalmagyň şertleri bozuldy. 2 ýyl uzaga çekmek bilen işe garamak bilen düzgüne laýyk şertler bozulýar. Üstüsine de türkmen dili boýunça terjimeçi hemişe ýok. Bolaryň goranmak hukugyny bozýar diýip aklawçy aýdýar. Aklawçy prokuroryň suud edilýänleriň görew astynda boşadylmagyna garşy çykmagynyň we grewiň aşy köp muktaryny tasdiklan suudun kararyny esassız hasaplaýar. Şeýle hem prokuror tarapyndan düzgün bozmalara ýol berildi. Ol töwekkülçilikler, ýagny suud edilýänleriň gizlenmegi, ziýan çekene we şaýada täsir etmegi islendik subutnamalary ýok etmegi barada gurrun edýär. Birinciden olar ziýan çekene täsir edip bilmeýär. Ziýan çeken adamyň özi suud astyndakylaryň boşadylmagyny sorady. Prokuratura we kadyet ziýan çeken adamyň nukdaý nazaryny göz öňünde tutmalydyr. Bu düzgünüň bozulmagy Ukrainanyň jenaýat prosessual kanunçylygyna gaýtykda pidanyň nukdaý nazary göz öňünde tutulmaly. Eger ziýan çeken adam suud edilýäni tutsak etmegi soramasa, suud muny göz öňünde tutmalydyr diýip aklawçy Janna Gulko aýtdy. Prokuror Irina Ramos Azatlyk radiosuna düşündürüş bermekden saklandy. Kiýewiň Salomenski kadyetiniň wekili hem düşündürüş berip bilmejegini aýtdy. Aklawçy Janna Gulko anny günkü suudda prokuroryň aýdanlarynyň subutnamalary gizler we ýok eder diýenlerini esassız hasaplaýar. Sebebi ähli kadyet materiallarynyň prokuraturada we suudda saklanýandygyny belliýär. Derňi wagtyndaky Rustam Achilov öz watandaşy Ilyas Emirov bilen bolan konfliktiň dogly çözülendigini aýtdy. Ilyas Emirov öz watandaşlaryna garşy hiç hili şikaýetynyň ýokdugyny aýdyp prokuratura iki ýedek resmi taýdan ýüz tutupdyr. Kiýewiň prokuraturasyna prokuror Irina Ramosyň adyna iýeren hatynda Ilyas Emirov günäkärlenýän Rustam Achilovdan maddi hem ahlak taýdan dawatynyň ýokdugyny habar berýär. Öz aralarynda doly ýaraşyga gelinendigini göz öňünde tutmagy soraýar we döwlet prokuraturasynyň öňe sürýän aýplamalaryny mundan beýlek özüniň goldamaýandygyny ma'lum edýär. Şol bir wagtyň özünde de 2 ýyl töweregi wagt bäri Ukrainada derňi wagtyndaky türkmenler Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan özlerine howandarlyk edilmegine umyt etmekden el çekmeýärler. 2 ýylyň dowamında Kiýewde netijesiz geçirilen 20 çemesi suud dinlenşiginiň hiç ýerine Türkmenistanyň Ukrainadaky elçihanasyndan hiç kim gatnaşmandyr. Rustam Achilowyň sözlerine görä, ol elçihana jaň edip ýüz tutanda oňa kömek edip bilmejekdiklerini aýdypdyrlar. Türkmen raýatlary Rustam Achilowyň maksat Muhtar Kuliýewiň we Arslan Çariyewň Kiýewiň Deslapky tutsakhanasynda saklanýanlygy barada Gararsy Türkmen News neşriniň çap eden maglumatyndan soň Türkmenistanda olaryň garyndaşlaryna migrasiýa gullugynyň wekilleri jaň edipdir we olaryň öýlerine baryp maşgalasyndan maglumat we dokument berilmegini sorapdyr.